Halkara masalyna gatnaşyjylar ilki bilen Vilayet kitapxanasynyň öňündäki giň meýdançyda Vilayet Medeniyet Müdürlüginiň aýdym saatan toparlarynyň çeýlide okuw mektebiniň höwüsüň talip ýaşlarynyň aýdym saatlary hemde joşguny tansary bilen garşalandy. Bilen teňlerde ýerine ýetirilen aýdym saatlarda azuda erkana watanmady. Bede wady bilen ösüşleriň täze berentliklerine çykýan diýarymyz. Hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman terdarymyzyň ýurdumyzy ösdürmek baradaky işleri giňden wagt edildi. Masalada gatnaşyjylar kitapxanaň çäginde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty hemde Germaniýanyň Halkara Hyzmatdaşlyk Jemgyýeti tarapyndan gurunulan täze innovasiýalara esaslanýan, gaýtadan dikeldilen energiýa seçmelerine geçiş, geleceğin energiýa atly göçme serge aýlanyp gördüler. Fergide goýulan enzamlar we tehnologiýalar şeýlede institutyň molumlarynyň we talip ýaşlaryň taýýarlanan ilmi dörejilik işleriniň taslamalary bu ýere gelenlerde ul täsir galdyrdy. Soňra bu ýerde halkara maslahatyň açylyş dabarasy boldy. Halkara ilmi maslahata daşary ýurtly bilermenler, işegurlar, halkara guramalarynyň wekilleri, professor, molumlar, ilmi işgärler, talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahatda çykyp geplen adamlar oň ähmiýeti, şurda alınıp barlayan işleriň wajypdygy hemde alınýan netijeler dogrusynda giňişen çykyş etdiler we gutluk sözlerini aýtdylar. Şeýlede maslahatda dünýäň iri halkara guramalarynyň wekilleri we ilmi işgärleri gün ýaýlym arkaly çykyş etdiler. Günüň ikinji ýarmynda halkara ilmi maslahat öz işini bölümçiler oýunça dowam etdirdi. Edilen çykyşlarda gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmelerine geçmegiň täze usullary, ösen dünýä tejribesi barada giňişen beýan edildi. Günü aragatnaşyk arkaly edilen çykyşlarda da gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmeleriniň dünýä bähbitli ähmiýeti dogrusynda giňişen söhbet edildi. Maslahada gatnaşanlar şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar.